Ukrayn prezidenti Russiya bilen gepleşik geçirmekden başga çäräniň ýokdugyny aýdýar. Ukraynanyň prezidenti Vladimir Zelenski hatda bir Rus güýçleriniň asudy ilatyň garşysynda eden gaýdylýan wagşylyklarynyň arasynda kyn bolsa-da uruşy bethetmek üçin Russiya bilen gepleşik geçirmekden başga alasyň ýokdugyny aýtdy. Zelenski Ukrayn jurnalistlerine veren we döwlet telewizionyasynda efire verilen interwýusynda bu çydaky wakalary bagyşlap bolmazak diýip atlanyrdy we biziň hemmämiz şol sanyny meniň özüm hem hatda gepleşik geçirmek ähtimallygyny hem kyn mesele hökmünde kabul edersidi. Bu kynçylyk işte ilkinji nowatda adamyň özüne mahsus bolan insançylyk kynçylygy. Soň haçanna özüňi dursaňda we muny etmeli bolanda meniň pikirimçe bizde başga alaç ýok diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Zelenski bu interwýu paýtagtyň etegindäki Buça şäherine eden duýgudan doly saparyndan bir gün soň berdi. Ukrayn resmileri bir ýerde asuda adamlaryň jesetleriniň tapylandygyny, öldürilen ýaşaýjylaryň köpüsiniň howullarda, köçelerde we öýlerde atylandygyny aýtdylar. Açık meydana galan cesetleriň hopukturjy şekilleri, öldürilen adamlaryň käbiriniň elleriniň arkalaryna daňylan bolmagy Russiýanyň halkary derejesinde ýazgarylmagyna sebäp boldy. Moskwa bu şekilleri galyp diýip atlanyrdy we özüne bildirilen aýplamalary ret etdi. Iki ýurduň gepleşik toparlarynyň krizisi gepleşikler arkaly çözmek synaşygyny dowam etdirmegiň çägine 5 aprelde video bağlanşy arkaly gepleşik geçirmegine garaşylýar. Zelenski Ukraynanyň resmi taýdan bir tarap döwlet bolmagy teklip edenligini, onun beýleki ýurtlardan howpsuzlyk kepilleriniň boljakdygyny aýtdy. 5 aprelde geçirilen söhbetdeşlikde ol gepleşikleriň dowam edýändigine garamazdan häzirki ýagdaýda Ukraina howpsuzlyk kepilligini bermäge taýýar ýurtlaryň bir sanawynyň ýokdugyny aýtdy. Dürlü ýurtlar, dürlü zatlara kepillik geçmäge taýýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Häzir etsenli biz 100% bize goşulmaga taýan ýurtlaryň sanawyny almadyk. Bize çynlykay oýunçylar gerek. Bize 24 sagatyň dowamynda zerur ýaraglar bilen üpjün etmäge taýan ýurtlaryň topary gerek. Bize öňünden işlenip düzülen sanksiýalar gerek we egerde biz Russiýa Federasiýasy tarapyndan howp awanýanlygyny duýsak, bu döwletler haýdan-haý birleşmeli hemde derrew zerur bolan ähli çäräni görmeli diýip Ukrayn prezidenti aýtdy. Ukraynanyň premier ministriniň ornbasary Irina Vereshchuk'un aýtmagyna görä, 5 aprelde uruşdan agyr ziýan çeken ýerlerdäki asudy ilaty evakuasiýa etmek üçin 7 sany humanitar koridoryň, şol sanyny Mariupol we Berdyansk gali günorta port şäherleriniň ilatynyň çykyş ýolunyň açyk bolmagyna garaşylýar. Ýönül ýol başçylarynyň söz berenligine garamazdan Rus güýçleriniň hiç kime Mariupolyň içine girmek mümkinçiligini döretmänligini aýtdy. Şol wagtda Russiýanyň eglan edilen humanitar koridorlarynyň urundaky söwgeçleri durulmak wadasyny berip bermänligi hem belli däl. Bileleşigiň Russiýanyň esassız başlanan hüjümlerini dowam etdirýän wagtyny Ukraina berýän gollagyny görkezmek tagallarlarynyň çägine şu hepde Ýewropa bileleşiginiň ýokary derejeli diplomatlarynyň iki sanatynyň Kiýewe sapar etmegine garaşylýar. Ýewropa Komissiýasynyň medeniýet wekili Erik Mamer'in 5 aprelde ýazan tweetinde aýdylmagyna görä, Ýewropa bileleşiginiň prezidenti Ursula von der Leyen bilen Ýewropa bileleşiginiň daşary siýasat başlygy Joseph Borrell'iň bu sapary 9 aprelde Polşanyň paýtagty Warşawada Ukrainanyň gollagyna geçiriljek çäräniň öňü sirasyny amala asyrlar. Bu Ýewropa bileleşiginiň ýokary derejeli resmiýetleriniň gyýyska wagtda Kiýewden ikinji sapary bolar. Mundan geçen hepde Kiýewe Ýewropa parlamentiniň prezidenti Roberta Metsola sapar etdi. Mundan başga Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenskiň şugun 5 aprelde BMG'nyň howpsuzlyk geňeşinde çykyş edip Buça şäherinde öldürilen asudy ila sebäpli täze sanksiýalaryň giridilmegini talap etmegine garaşylýar. Ukrayn prezidenti Buçadaky zalymlygy, uruş jinaýatları we genesi tökmünde häsiýetlendirdi. Emma Moskwa bu aýplamalary ret etdi we Ukrainany Russiýany biýawra etmek üçin provokasiýa gurnamakda aýplady. Emma muňaramazdan mart aýynyň ortalarynda düşürilen we maksar
Technologies firması tarapyndan çap edilen hemra suratlary görnüşinden bu uçanyň köçelerine ýatan cesetleri görkezýär we Russiýanyň bu adamlar 30 martda Rus goşunlary bu şäherden çykarlandan soň öldürilen bolmasyn diýen delilini ýalana çykarýany meňzeýär.